Ýewropanyň ösen boý döwleti bilen saglyk goruş ulgamyna gatnaşyklar Türkmenistana özüniň berk ýygyderli we oňuýly däplerine eýe bolup köp taraply öňe gidişlikleri gazanyrly. Bu gatnaşyklary hasam putulandyrmak maksady bilen Türkmenistanyň saglyk goruş we derman senaty ministrligi bilen München şäherindäki Ýewropa çaýlary ýürek merkeziniň arasynda dogy ýürek kemislikleri bejermek boýunça hyzmatdaşlyk etmek hakynda alalaşyň baglaşylmagy degişli uğurlary boýunça bähitli işler amala aşyrmagy uly terge berer. Ýurdumyzyň saglyk goruş we derman ministrligi bilen München şäherindäki Ýewropa çaýlary ýürek merkeziniň arasynda dogy ýürek kemislikleri bejermek boýunça hyzmatdaşlyk etmek hakyny alalaşyga gol çekilmegi Türkmenistan bilen Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň arasynda ýoly goýulan özara bähitli hyzmatdaşlygyň esasynda emele gelen iki taraplyň tejribe alşmak ýörelgesiniň iş ýüzünde amala aşyrylýanynyň aýdyň suwtnamasy bolup durýanyny görkezdi. Resminama berkarar döwletiň täze ýamynyň galkançy döwrüni hormatly prezidentimizin ýol başlygynda ýurdumyzyň saglyk goruş ulgamyny kemilleşdirmäge, dünýä lukmançylyk tejribesine gazalynan üstünlikleri milli lukmançylygymyzy ornaşdyrmagy, Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň saglyk goruş ulgamy bilen gatnaşyklary muny beýlegim giňeltmäge we putulandyrmagy gönükdirilendir. Ýer gelene belläp geçse Gahrman Arkadamy tarapyndan başlanan saglyk goruş ulgamy boýunça halkary hyzmatdaşlyk hormatly prezidentimizin ýygyderli tagallalary bilen barha ösdirilýär. Ozal Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň federal saglyk goruş ministrligi bilen Türkmenistanyň saglyk goruş we derman senaty ministrliginiň arasynda hyzmatdaşlyk etmek boýunça gol şeklen özara düşüşmek barada ähtnama hemem Türkmenistanyň saglyk goruş we derman senaty ministrligi bilen Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň Maximilian Ludowig adynaky München Universitetiniň Grosshaden klinikasynyň arasynda hyzmatdaşlyk etmek barada gol şeklen alalaşyga laýyklykda häzirçe ençeme bähitli işler amala aşyrly. Häzirki gol şeklen alalaşygam Türkmen German forumynyň işiniň üstünlikleri beslenýäniň mysallarynyň biridir. Şonuň esasynda gol şeklen täze alalaşyň iki ýurduň arasynda saglyk babatda hususan dogy bitdi ýürek kemislikleri bejermekde hyzmatdaşlyk etmekde möhüm ädim bolunyny tap bolar. Belelikde işlemäge döredilen şeýle mümkinçilik üçin Germaniýa lukmanlar Türkmen halkynyň milli liderine Gahrman Arkadamyza we Türkmenistanyň hormatly prezidentine Arkadaly Gahrman serdarymyza Germaniýanyň ähli lukman professorlaryň adyndan tüý sürekden hoşallyklaryny beýan etdiler. Mein Name ist Professor Jürgen Hörer. Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň München şäherinde ýerleşýän Ýewropa çaýlary ýürek merkezine ýardam bermek assosiasiýasynyň ýol başly München dogy ýürek kemislikleri we çağa hirurgiýasy boýunça klinikasynyň başlygy, lukmançylyk ilmläriniň doktory professor Jürgen Hörer. Şu güni Türkmenistanyň saglyk goruş we derman senaty ministrligi bilen München şäherindäki Ýewropa çaýlary ýürek merkeziniň arasynda dogy bitdi ýürek kemislikleri bejermek boýunça hyzmatdaşlyk etmek baradaky alalaşyga gol çekildi. München şäherindäki ýürek merkezi bilen Aşgabat şäherindäki halkara saglyk merkezleri müdiretiniň halkara kardiologiýa merkeziniň arasynda çağa ýürek ugry boýunça hyzmatdaşlyk eýän däwe uruly. Bir möhüm alalaşyk ýurtlarymyzyň arasynda saglyk we hususan dogy bitdi ýürek kemisliklerini bejermekde hyzmatdaşlygymyzda möhüm ädimdir. Türkmenistanyň saglyk goruş we derman senaty ministrligi we München şäherindäki Ýewropa çağa ýürek merkeziniň arasynda hyzmatdaşlyk ýürek kemislikleri bolan çağlara ýokary hili lukmançylyk kömegini üçin etmäge ýene bir ajaýyp mümkinçilikdir. Türkmen halkynyň milli lideri we Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň ihlasy we öňden görjüligi bu hyzmatdaşlyga ýol açdy. Bilelikde biz Türkmenistanda ýürek kemislikleri çağalaryň saglyk ýagdaýlaryny gowlaşdyryp, olary sagdyn geljegi mümkin ederiz. Öz halkynyň aladasyny edip, şular ýaly ajaýyp merkezler gurduryp ulanmaga berýän üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine we Türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadagy ähli lukmanlaryň adyndan, hususan da Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň lukmanlaryň adyndan köp sag bolsun aýdýas. Sag bolun.